Yalqım TV'nin tomaşaçılarına salam. Bugünkü programda körmorlarning hakkında malumatlar berip, onu sizlere gowyca tanıtjak. Gelin onda videonun soňunaça biziň bilen bolun. Körmorlar haqiqi ady Subhanberdi Uwazberdi ogly tahminen 1872-nji ýyl töwereginde Daşoğuz etrafında daýhan maşgalada dünýä inýär. Körmorlaryň atasy Uwazberdi ilkimara biraz wagtdan soň Sakyrşäge etrafynyň Aqyap obasyna göçüp barýar. Bu maşgalanyň täze ýurtda hem gün güzarany gowlanyp gidibermeýär. Sebäbi baknalyk döwrüniň agyr durmuşy Türkmenistanyň ähli ýerinde öz hökmüni ýürütýär. Şeýle agyr durmuş zararly Uwazberdi aga çagalaryna bilim berip bilmeýär. Amma Subhanberdi ýaşlykdan zehinliligi, dogrulygy bilen tafawutlanypdyr. Ol toy mejlislere izgiderli gatnaşyp, bagşylary, sazandalary, olaryň aýdymsazlaryny, gürjüňlerini olu hewes bilen diňläpdir. Biçak ýatkeşligi bilen tafawutlanýan Subhanberdi toy mejlislerde aýdylýan dastanlary, halk dörediciligini böýleki eserlerini, gyzykly gürjüňleri basym ýat tutupdyr. Olary köpçiligiň arasynda özü hem aýdyp urapdyr. Subhanberdi çeper döredicilige hem meýil edip başlaýar. Ol goşgylary ýazyp, olary aýdym-aýdyp, köpçiligiň arasynda aýdyp uraýar. Subhanberdi köp wagtlap göz agyrydan ejiz çekýär. Bu kesel onun gözlerine zarar yetirýär. Ol ýörjek ýoluny zordan saýgaryp, ýan adama öwrilýär. Onun gep gürrüňi biçak çeperligi, erteki destanlary, köp goşgyny, şorty sözleri ýatdan bilmegi onun körmorla lakaby almagyna sebep bolýar. Agyr durmuş halkyň jürmüşinde ýaşamagy, ýyl gün bilen etýän gatnaşygy onun dörediciligine öz täsirini ýetirýär. Ol il arasında dörep soň kem-kemden timarlanan şorta sözleri, ýörgünli bolan gyzykly gürrüňleri, nakyllardyr ata sözlerini, çeper aňlatmalary, rawaýatlardyr ýordumlary ören, dikkatli öwrenýär. Olary döredicilikli işläp paýlaşdyrýar. Öz goşgylarynyň soňuna siňdirýär. Bunu şaýryň Ary atly goşgysy da tasdiklaýar. Töweregim gamış bilen goradım, arylary görsem ýüzi sary eken. İki sansyn tutup jogap soradım, gaçjak bolsam ýabyň içi dar eken. Aýtdylar, Ary diýen tiradım, körmorlanyň iki gözem kör eken. Zähri ýaman baly kıymat arynyň, zähri ýaman baly kıymat arynyň. Körmorla dörediciliginde köp mawzuny gozgaýar, amma haýsy mawzu ýüzlense-de ol giň hem çeper etmäge abaýny tapýar. Körmorlanyň palaw, çaý, çörek, ary, mele atyna taý ýokdur ýaly durmuşy goşgylary halkyň arasynda uly meşhurlyk gazanyp, oňa uly şöhret getirýär. Edebiýat müştaklarynyň arasynda körmorlanyň palaw atly goşgysyny bilmeýän ýokdur. Türkmeniň meşhur taamy palawy taýýarlamagyň inçe sirlary goşgyda täsirli çeper beýan edilýär. Bu goşgy palaw bişirmekçi bolýanlara köp zat öwretýär. Awwal şaly satandan ýaxşy sin almak gerek. Qaynagan suwga salyp hem bir zaman goýmak gerek. Hem ýene suwga salyp aýlandyryp ýuwmak gerek. Kir bilen bişkende görseň rengi betnamdyr palaw. Gazanyňy ýaxşy ýugul ýa-da lüdre bolmasyn. Guýruk olsun, künjit olsun, ýagy mäşin olmasyn. Ýagy germäşin olsa, yanmaklygy kem bolmasyn. Yanmagy kem bolsa, görseň boýy betnamdyr palaw. Oduny az ýakgyl, çykmasyn ýaga tütün. Astyna salgan etiň tawuk olsun ýa solgun. Agdaryp demge goýanda, gapagy bolsun bütün. Demini ýaxşy aldyryp iýsen derde dermandyr palaw. Körmorlanyň göle dawasy Basirxan, Kulxan sultanymyz ýaly goşgylary da mulaýym degişme, çuňur gülkäýürün ýyl içinde söýülip okylýan eserlerdir. Şaýryň gök çaýnak insanyň ruhuny göterişini, keyfini gökleýişini täsin meňzetmeler arkaly täsirli suratlandyrýar. Çaý içken ondag yeňil bor, bagda uçgan serçedek. Bülbüli saýraýa bilmez, qaynaýanda tüňçedek. Juda ýatkeş we söze çeper körmorlanyň baran ýerinde ala ýaz bolupdyr. Ol köp etraflarda bolup, halkyň ýygnanan ýerlerinde öz goşgylaryny, türkmeniň söýgüli destanlaryny,
şorta sözlerini, rawayatlardır, hikayetlerini köpçiligin hezil beripdir. Ol sözü çeper adamlar bilen aýdyşmagy gawy görüpdir. Hiç kimden sözlerde asgın bolmandyr. Gerek bolan fursatlarda yüz oruna goşky düzüp aýtmagy başarýan zehinli şair bolupdyr. Garyplyk Körmollanyň elmidam egninden basyp gelipdir. Ol aýtýan goşgylary, destanlary, şorta sözleri üçin cümerret kişileriň içilýän zatlarynyň gözeranyny dolandyrypdyr. Körmolla gaşyn qakandyr bir gelin, anna bagtýaly, ışykdygly goşgylary hem döredipdir. Olarda gyz gelinleriň görmekleri, näz kirişmelerini, boyu siratlaryny wasp edipdir. Körmolla Yusupxan, Muratxan, Garryxan ýaly goşgylarynda ýaşan döwrüniň han begleriniň tarifini ýetiripdir. Olary külli musulmanlarynyň ýarany, hawandary, garyndaşy hökmünde görkezipdir. Körmollanyň mulayym degişme, ýetgülkä ýurlan goşgylary şaýryň ýaşan döwrüniň keşbini esli derejede göz öňüne getirmäge mümkinçilik berýär. Manba: Jora Allakow, Tirkeş Sadykow, Ruman Guly Mustaqow, Edebiyat orta mektepleriň 10-njy sınpy üçin synag oku kitaby. Aşgabat Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugy 2009. Latin ýazgydan elifbaga geçiren Yakup Beyat. Onu berip dinläriniz üçin minnettar.